Halmuradaga sizden ullakan haýyş şarty. Biz Rostov-na-Don şäheriniň türkmen talipleri. Biziň içimizde bir представитель bardy, ýerde türkmen gyýys. Ýerlilerim Türkmenistandan da. Şo gyýys edil Türkmenistanyň ýokary ýolbaşçylary ýalyk bizleri haroçy gorkuzyp biziň pullarymyzy alýardy. Sizleri açyşdan ýetjek, eýle beýle. Şu arada da ýazyk dur bolyn. Hemme dady çözjek bolup, onuň üstünden çözmeli, hemem oňa pul bermeli. Ana şeýdip bizi gorkuzyp bir pulumyzy alýar. Biziň orçça bilmeýänimizden peýdalanjak bolar. Hemmemiziň de pat kurs ýa-da birinji kurs talipleri da biziň tarapymyzy çalmagyň ýerine gaýtan bizleri mal dip şeýdip ýüzlenip Moğoliýanyň ýanynda bular mal, bular näme isleýän bolýar, Türkmenistanyň raýaty bular zat görmedik. Eýle beýle dip kimsitýärler da pullar ýok bulan dip. Soň bizleri her kaýyn gruppada goýun dip ýüzlenýärler. Şo ýüzlendirýär da beýleki nämelere da Moğoliýanlara da. Bizden gaty mertebemizi düşürýär da. Şu barada bir şahypaňyzda paýlaşyp berseňiz, haýyş sizden ullakan.